Bu Ermak söwdana çig-çitlän ýaly etdi bular. Söz ýok. Indi çigitde, gury iýmişde ullakan söýgini gazanan Ermak 34 ýyllyk tejribesini bir ýerik jemläp, Sok öndürip başladylar. Bu sogam düzüminde hiç hili konsentrant ýa artykmaç goşundy, şeker hiç zat ýok. Hakyky natural özi. Birini alyp içip görýäň-ä. Men düýn müňden birinden soň berlen sowgady alyp öýe getiremde aňsat gelnim gürleýän däldir. Şu sok barada gürletdi. Ýagşy gaty gowy eken diýdi. Köpräk getiräý diýdi-de. Onda men köpräk reklama etmeli bolýan diýip gaýtdym. Şonuň üçin hem ine häzir ýa bismillasyny şu gün hem berýäs. Hemmäňize-de maslahat berýäs. Ermak diýlende göz öňüňize üç zat gelýändir. Olaryň birinjisi aňsat tapylmaýan, ikinjisi gowy hil, Üçünjisem elýeterli baha ýöne soklaryny siz telekeçilerimize ýüzlensim gelýär. Hasapdan hasaba-da işleşip bolýar. Hiç hili baha üýtgänok. Hawa. Janyňyz sag bolsun. Hemişe asyl dämi ady? Asyl, asyl. Asyl. Hawa. Soň wagt geçer welin sok diýende asyl gözüňize asyl gözüňize gelip durar. Bismillah. Gowa gowy diýin entek dirikä diýýän ýaly. Gaty gowy. Rabotay Mermak. Allajan ömrüň uzak bolsun oglum. Waý jana. Aý suratyma bir ýerden tapypdyr. Internetden alypdyrlar Orazgül eje. Waý jan. Ine siziň şu günki baýramyňyza Maýa doganymyz Marydan ugradypdyr size ýörite. Baýramyňyzy gutlap ine size süýjülik. Allajan janyňyz sag bolsun. Sag bol Taňry ýalkasyn Maýaçkam ömrüň uzak bolsun. Waý muny. Eşidipdir öýtýän hä siz. Aşyr bilen är aýal bolup oýnanyňyzy eşidipdir öýtýän hä Maýada. Gutly bolsun Ozeje janyňyz sag bolsun başyňyz dik bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Muny barar. Menem şuny görüm on muny ýaldyr diýmedim men. Daşardan emekde çagalara paýlaý. Nesip nesip bolsa. Goý iýmäge. Bolýa bolýa. Galany paýlaý. Bor bor bolýa. Kimi ýa. Nji oktyabry biziň ýurdumyzda Halkara ýaşulularyň güni bellenilýär. Ine bu gezegem Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan we oň tagallasynda ine görýäňizmi, biz ýaşulularyň gününi belleýäris. Ähli ýaşulularymyzy, ähli halypalarymyzy şu birinji oktýabr bilen ýaşulularyň güni bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Elmydama janlary sag bolsun, biziň aramyzda elmydama ýaşulular gerek. Ýaşlaryň arasynda ýaşulular gerek. Olaryň pent-öwütleri, ündewleri gerek, maslahatlary gerek. Ine şu tortum ýörite Ýaşulular güni mynasybetli biziň doganymyz Mardan doganymyz Maýa doganymyz ýörite suratlarymyz bilen ine şu Emir hanyň suraty bilen Eziz hanyň suraty bilen ugradypdyr. Maýa dogana-da Taňryýalkasyn aýdýas bizi ýatlapdyr, hormatlapdyr. Allajan janyň sag bolsun mydama görjegiň gowy bolsun. Ýaşulular baýramyňyz gutly bolsun. Ýeneki ýyllaram näme bellemek miýesser etsin. Sag boluň ýaşulular. Hojan doglan muny diýdiler welin ylgap. Ýöne Oguljan şu Goçmyrat neressänem ýatlady. Sebäbi türkmende bir gowy söz barda dirä güman ölä aýan diýen. Şu oturşymyz bara Goçmyrat neresse görüp otyr hemme zady. Bilip otyrda. Öten geçen halypalarymyzyň hemmesem bilip otyr şu biziň şu oturşymyz. Şolaryň hemmesiniňem näme baka gideniniň jaýlary jennetden bolsun. Ruhlary şat bolsun we bizden razy bolsunlar. Ýaňy bile dile geldi bile geldi bir şahyryň goşgusy barda ah oglanlar üýşeliňde bir ýere ýat edeliň aramyzda ýoklary. Baryp bilmesegem hyýalyna beriň ýakyn getireliň araçäkleri diýýär. Şuň şol adamlar bizi ýakyn getirýär. Edil ýanymyzda bar ýaly, ýaşap ýören ýaly. Şonuň üçin diýmek Goçmyrat Nenesäň adyny tutýasmy? Hawa. Beýleki halypalaryň adyny tutýasmy? Hemmesi biziň aramyzda ýaşap ýör. Dogry aýtdyň. Şonuň üçin ömür hawa näme jaýlary jennetden bolsun diýesim gelýärde. Ýöne nesip bolsa nesil dowam edýäne hojam bar, haýyp bar, şol halypalaryň ýoly dowam edýär. Işleriň bilen bizi begendirip durmagyňy arzuw edýän. Galyberse-de terediler. Bilýäň dämi? Hiç haçan näme diýilýär şoňa, ne unywait bolanda näme diýilýär? Garaz, tereziligini görkezýär-de. Ol terezi diýlende häzir terezä goýup ölçeýändir, ni tuda, ni suda, ni figa. Duýdansyzrak boldy bu gün. Düýn karar berdik şu gün klibimiziň prezentasiýasy. Aslynda doglan gün bellemegi men ejem pahyr dünýämizden gidensoň kän doglan gün bir hili manysy ýok ýaly boldy. Ýa-da men garraýan bilemok. Gülşat sag bol. Maýsa mugallym, Eneşjan hemmäňize gaty ýürekden minnetdarlyk bildirýän. Elmydama ýyllardyr meň şatlygyma goşulýaňyz, begenjime begenýäňiz. Gynanýan wagtyň gynanýan adamlar diýilýärä gowy dostlar. Ýöne men kän ýyllaryň dowamynda şuňa göz ýetirdim. Biz begenjimize ýürekden begenip bilýän dostlara has mätäç ekenik. Sebäbi men pylan zat aldym, pylan klip etdim diýýäň welin gözünden sataýýar-da käbiri. Çyndan ýalandan begenip bolanok. Şonuň üçin Çynyňyz bilen meň şatlygyma, begenjime begenýäniňiz üçin men size gaty minnetdar, janyňyz sag bolsun. Hatda obed on iki, on ikide, on ikä çenli ýatmadyk. Häzir geler Şöhratjan dagy. Olara-da tüweleme diýesim gelýär. BK Media Show komandasynada agam ýöne sen ýaňy diläp alybilmedim diýýäň we bir zady pikir etdim. Agam şu güne çenli seň diläp alyp bilmedik zadyň bamy aslynda? Madonna görýäňizmi? Indi bular ýitdi bu serwisler ýok. Bilýän. Walla görýäňmi? Çaýnaň özünde bolýamy? Degmäň çaýnaň. Meň çaýnagyma dawa edäýmäň. Dawa etmäň. Ýolamyň ýanyna bolsak bolýar. Nesip bolsa meň öýümde, meň ojagyma üýşenimizde Şundan çaý içeris. Hany olardan kol içer. Eýrem bar. Eýrem bar Ine görýäňizmi? Mehmet şeýle sungat işgärlerini gowy görýär. Hormat goýýar. Mehmet jan diňe toýlaňda turaly ine. Waý Allah. Ine haýsy kaka aşyk däldi hemmämiz. Hoja, hoja. Mister hoja. Hoja diňe süýt çaý içýär. Süýt çaý içýär diňe. Biz bu gün diňe Hojaň doglan güni diýip üýşdük. Mehmet bizi serpaýlap goýberdi. Mehmet jan, Taňry ýalkasyn, döwletiň artsyn. Sag bol, Mehmet. Toýlarda oturalyň. Men-ä şu gün gaty begendim. Ýasama däl, ýasama däl. Taýda oturanyň hiç ýasama däl. Ýasama zat ýokdur. Ylgap gaýtdyk. Hojaň doglan güni diýdiler, goýup ylgap gaýtdyk. Ýöne, saňa bar.